Salam hormatly watandaşlar, bizim bugünkü söhbetdeşligimiz geçen hepden dowamyny Türkmenistanyň içinde we töwereginde bolup geçen wakalar bilen baglanyşykly bolup geçip, ol wakalaryň köpüsi barada hepden dowamyny ýam çykyşam edipdik. Meselem men Kemine bilen bilelikde eden çykyşymda şol Orsiýet tarapynyň gelip Türkmenistanyny mobilizasiýa geçirýän işleri barada ine fakt bilen, subutnama bilen görkezipdik. Ine şo ýerde aýdylşy ýaly Orsiýetin harbalarymy ýa şoňa degişli adamlar gelip Orsiýetde Türkmenistanyny o şol gulluk eden ýigitlerimiň arasyna agitasiýa işlerini geçirip şol Orsiýetin tarapyny çykyş edip Ukrainadaky uruşa gatnaşdyrmak üçin adamlary ýygnaýarlar. Pul berýärler, pul hödür edýärler, başga da zatlar bar. Ýöne şol edilýärligi bar, şol mobilizasiýa geçirilýärligi bardyny subutnama geldi. Soňra ýene-de bir zat şol Türkmenistanyň türmelerinde uzak möhletli oturan jenaýetkarlardan şol uruşa mobilizasiýa ýygnalýar diýip ol habaram geldi. O arada hana Orsiýetin hukuk goraýjy bir denany hana açyk çykyş edip aýdyp. Bu arada biz hem informasiýany berdik. Ýöne aýtmakçy bolýan zadym şol işler duran ýerine galynak işiň dowamy bar, onu men aýdyp geçerdim. Soňra ikinji mesele geçen hepde ne şol Amerikan harbalar tarapyndan Yemeniň töwereginde Eýran gamysy saklanýar. Şol gamyň içinden 70 tonna ýanky partladyjy jisim, ýene-de 100 tonna şol partladyjy jisim ýasap boljak ýene-de dökün bar eken, jemi 170 tonna. Bularym Eýranyň gelýän ýok, ýöne haltalyň ýüzünde ýanky öndürüji Türkmenistan epýärler. Bu arada geçen şu ýanky 2 gündan owul geçirilen sorag jogap gepleşiklerine saparary Kemine aýdyn 300 aýralyp maslahatlaşdyr we ýetirdiler halkymyzyň dikkatyny. Şu iki sany bir genelçilik bilen bolsa jenaýetçilikli edilýän işler barada bir hepden dowamyny ýüze çykarlan faktlar şulardan ibaret. Bir ahirki neticede nämedir? Ahirki neticede Türkmenistany ýanky daşary döwletler tarapyndan Türkmenistanyň garşysyna sanksiýa girdilmegine getirir. O bolajak işler onu aýtmak zarur, sebäp ol bir terror edýän döwletemi, hökümetemi, milletemi yardımçı bolýan bolsaň, kömek edýän bolsaň diýmek senem şol jenaýata şärik bolýar. Eýranyň şoňa şärikdigini ana halkary jemgyýeti ýa-da döwletlere ýa subut edip berdiler. Eýranyň ýanky drorlary, ýokardan uçýan drorlary ana Orsiýet tarapyndan Ukrainadaky uruşda ullanylýar. Onu Eýranyň hökümetinden boyun aldy. Bu haltalar ýüze çykdy, partlaýjy jesem bilen. Ýurdun içinde geçirilen ýanky bekanun mobilizasiýa. Bu näme alamaty? Bir diýmek Türkmenistanyna hiç ýyl garaşsyzlygyň ýoklugyny, Türkmenistanyna hiç ýyl bir taraplygyň ýoklugyny doly 100% de göterim subutnamasy beripdir. Eger döwlet garaşsyz bolýan bolsa, bir tarap bolýan bolsa, bu işleriň hiç birine gatnaşmagy hukukun, borcum, hakım yok Türkmenistan. Sen neutral döwlet bolýan bolsaň, sen yaraşdyrmak prosesine gatnaşyp bilersiň, öz ýurduňa iki döwletiň wekilini çagyryp, gelin hani oturalım, düşünşelim, yaraşyga gelin diýen ýaly terdi. Emma sen uruşýan tarapyň bir ýerini gollaw berýän bolsaň, onu da maddi material kömek edýän bolsaň, ýanky adam resursyny üpçün edýän bolsaň, onu bolu senin jenaýetkär. Demek, ýakyn gelecekde bu Türkmenistanyň garşysyna giýdiljek agyr sanksiýalara garaşy bermeli. Şu kıyıskaça şu iki mesele var da aýtjagym şu.
Şula bilen bağlanşykly ýene bir topar zatlar bardy. Ýa-ni Gurbanyguly Samarkanda baryp şol türkmen milletleriň, döwletleriň bileleşigine girmekden boyun toglap ýa-ni men garaşsyz biz beýtarap diýip bir topar boş sözlere bokunup aýna 24-nji ýyl biz plan ýeme geçirjek bolýar, onu beýtjek bolýar. Şoňa geliň diýip çağırş eden bol. Ene de bizine şol diňe beýtarap döwlet hökmüne birleşen milletler guramasynyň ine çıkaryan ýa-ni beýanatlaryny dolu gollaýar, şonu hem ünleýär, şonu hem size teklip edýär diýen terdi. Ine bir hamana Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüti wekili представитель hökmüne Samarkandda çykyş edýär Gurbanyguly. Ol otak milletler, döwletler başga niyet bilen ýygynan. Bu bolsa şoňa girmejek bolup sapalag atdy, tilki sapalagyny. Ýöne onu görüp otyra bütün dünýä. Onun dilinde näme var, kalbinde näme bardy. Ene şonuň üçin o taýdan şol onu ordan berildi şol ýumşatmak üçin ýöne de şol taýdan gaçyp gaýtdy. Hiç zat boyun alma. Enne ýaka galanyny doýdy beýleki döwletlerim basy diýe görnüp dur. Şonuň üçin muňa bir höre köşetmäli Orsiýetden ene aýyň 16-syna Orsiýadyň premier ministr Mishustiniň ornmasary ýa-ni Aleksey Avarchuk geldi Aşgabatda. Ene watan satan programasyna göränsiňiz şol taýda Gurbanygulyň dogmasy bilen oturup söhbetleşip oturan suratlaryny. Taýda näme bardy görüň edildi. Biz oň mazmuny bilemdik, ýöne çen bilen çak bilen aýtsa bolar diýmek gelip siz arkaýyn bolun, biz arkaňyzda durarsam Türk döwletler, milletler näme diýse-de olaň özi işi, siz şolara goşulmak, atylşmak ýa başga beýleki ýa-ni mobilizasiýa meseleleri var, aragatnaşyk meseleleri var, şolary çözmäge gerek. Çözmem otylar. Şol günüň özünde de ýa-ni Aşgabatda Iranyň nebit ministri Şabat Awjy diýe şo gelipdir. Ol näme üçin geldi? Olum şol ýa-ni Türkmenistan bilen nebit gaz barada şertname baglaşmak üçin geldi. Men pikirimçe watandaşlar şu mahal Türkmenistan bir artygyň harmanyna dönni, hökümetiň ýoklugyny, döwletiň işlemän duran kady kanunlaryň işlemeýändigini göz tutup şol daş töwerekdäki döwletlerini alınma döwlemden kidip Türkmenistanyň üstüne yerli yerden ýa-ni ýörüş edip başladylar. Beýrän Orsiýet tarapy, beýrän Hytaý tarapy, ýöne Hytaý tarapy hiç açan ol açyk demonstrativ çykyş edýän döwletler olar öz aljagyny ýoşuk bilen pişik basyşyny edip bir ýyl almasa 10 ýylla edip töwereklap gurşap dip alýarlar olar. Onun öz gyzyklanmasy var, ana Lewap welaýatyny alyp barýan işler muňa suwutnama bolupdyr. Erde geçdi ondan soň biz şunu gurduk, şu bizinki diýmäge ýaltanjak döwlet ýa milletler Hytaýlar. Ikinji tarapy bu zatlar Orsiýet görse elinden gidip barýar, sebäp eger Türk birligine Türkmenistan girse onu Orsiýada mugut gazam ýok, nebitem ýok, turwada akçak geldi o tarapy. Kaspiýan üstü bilen Azerbaýjana çykaryljak, Azerbaýjanyň şol ýanky tanap atly gaz turwasynyň üstü bilen Türkiýeden hem Ýewropa çykaryljak. Şu zatlaryň öňüni almak üçin mene Orsiýet 50 baryn edip anne Niyazov, Gurbanyguly, oň oglum, üçüsem Kremlin dikmesi bolan üçin olar diýen sözünden çykyp bilen çykmadylar hiç açsa. Ýöne Türk döwletleri basyş edip dur. Türkiýede şol sany sebäp Türkmenistanyň 60 göterim ilaty türkler saklap otyr ýurdun daşyny. Sen eger biziň diýenimiz etmesen onu alla götür halkyň içine salýandyr. Ol milletem içine gelse bir ay ýetmän Türkmenistan partlajak. Sebäp Türkiýede ýaşagan adamlar Türkmenistanyň ilatyny gatyly tapawutly ýanky düşünje meselesinde de dünýä garaýşynda da gelejege seretmek meselesinde de kan öňde barýarlar ýurdun içindäkiler. Şoň üçin
Gurban bolu her zat etmeli, Türklerin göwnüni görmeli. Şu bilen bağlanşyklyny şu mesele boýunça Türklerim öz peýdasyny itireti gelen ya Türkmenistanyň ýerasy ýörüsü baýlygyny şuňa çelli olaram ullanyp otylar. Hana pahtasy tekstili Türkiýe gidip dur. Şoň üstü bilen Türkiýede taýýar egneşigi öwürlüp bine Ýewropa çykyryp satylyp dur bilen mene Türkiýe ykdysadyna gaty uly goşup ya girdiji. Ora näme üçin öz bähwidini ellenmermeli. Şoň üçin bolup duran zatlar şeýle bolansaň Türkiýe kim geldi aýyň 18-ne. Ýa-ni Türkiýe ýa-ni Beýik Millet Meclisiniň başlygy ady Mustafa Şenton. Ola mene gelip millet wekilleri bilen sapar edip mene Aşgabatda eýle bardylar, beýle bardylar. Ahyr soň netijede dene ýa-ni Gurban bolu bilen duşdular. Gurban bolan meni köşeşdirmek üçin ya göwnüni tapmak üçin döşüne orden napdyl gelen meclis başlygyny. Ene şular ýaly syýasy oýun. Goşaňyndan men geňalrynda iki döwletiň arasynda gelecekde şu işleri, parlament işlerini ýola goýmak üçin ya konsultasiýalar geçirmek üçin, bilelikde bir zatlar amal etmek üçin ähdname baglaşýarlar. Ähdname diýmek rusçasyny aýtsak şol ýa-ni protokol anameren ýagtýany. Ene. Şu ähdname meni geňalrdy. O nähil ähdname boldy. Men bilýän zatym şol SSR ýykylaryna Türkmenistana ilkinji bolup gelen daşary ýurtda prezident olum mene ýa-ni Türkiýanyň şol döwürki prezidenti merhum Turgut Özal. Şol döwür edilen teklipler näme üçin amal bolman 30 ýyldan soň indi şuman ähdname baglaşýarlar. Ol ähdname diýilýänem watandaşlar o borçnamada isle on berjayet isle sen etme tapawdy ýok. Ýöne 30 ýyllap şu zatlar edilmändir. Ine men geňalrýanda. Senin ilatyň 60 götürmi Türkiýede. Ýöne sen şola bilen dogurluk dostluk barada edýän hereketiň ýok. Inni gelip 30 ýyldan soň parlamentlaryň gatnaşygyny ýola goýjak bolýar. Ozal nerdedir? Ha? Täp Orsiýadyň sözünden hökmünden çykyp bilmän, şolar agdyň açdysa atýa, ýum oturdysa, şolar bir hepdelep hajathanada gitmeýär. Türkmenistanyň oturtma hökümeti ýa baş tutarlar. Ine şeýle bolansaň, şuň kugün inni o Türkiýe gelip şu taatlar ýola goýjak bolýar. Şu Türk birliginden, Turan birliginden çykarjak gal ya şoň arbitrasynyň Türkmenistan Orsun eline de geçirecek gal, Hitaýa da berjek gal, Irany da berjek gal. Şu mesela ýa-ni türk dilli döwletler, milletler hataryny saklamak üçin edilýän tagalar diýip düşünýär. Ýöne oluma peýdasy bar. Ýa-ni aýtdymy? Türkmenistanyň tekstili dolu o takdip dur. Belki mesela bir böyle gidýändir men bilemem taýýar önümlerini. Başga da badyr. Türklerim ana Türkmenistanyny 30 ýyl bäri gurup gidip otylar, muň aňyrsyna çykanaklar. 1 milliardlyk gurulsa 3 milliard diýip ýazýarlar. Yarım milliardlyk gurulsa 5 milliard diýip ýazýarlar. Ana Ahmet Çalık diýdi, Tabançy diýdi, ýene diýdi, men olaň atlaryny bilemek emmesin. Ana Türkmenistanyň ähli gurulşygyny şolar alyp barýar. Diýmek ähli pulum şo tak edýär. Döwlet baş tutanyň ogru bolsa, olaryň ogru bilen dilleşýär, gürleşýär. Bir öz paýyny alýar, galynyny getirip bilerine nagat pul bilen, harit bilen, altyn, kümüş bilen, gurulşyk bilen hasaplaşýar. Ýene Türkiýede şo taýdy. Şol ýa-ni Türkmenistanyň ýerasy ýerüsü baýlygy şuň kugün gazanmalardaky sowda öwrüldi. Täp görüp durlar, o taýda hökümetem ýok, döwletem ýok. O döwletiň başyna oturan ikisem samsyk bagyşlan bolman şu söz ullanmaly bolýar. İkisinde de kelle ýok, atasyna da oglunyna da. Bolup oturuşyny serediňe bilen. O ogla eýem görnüpdi ýüz gözünden oň sagdallygy. Ağzından yakası çıkıp bilen, çıksın, han çıkış etsin, kağısı, bir halka düşünürsün, mesela programmasını ya, etcek bolyan işini.
Ol bir suraty goýýarlar, ine hökümet ýygynyny geçirtip, o aňyrdaklar näme diýe, näme diýe bir agzyny açýa, mezlisine başlaýasyp, şol bir sözler, şol bir eşikde üýtgen zat ýok. O barman bolan belli däl köşkünde nirde gezip. Hemmejik zat ine göz boýagçylyk bilen ine telewizionyň öňünde oýnalýar. Türkmenistanyň 2 san prezidenti bar. Vatandaşlar. Ol ýeme atalogullar ýok. Türkmenistanyň işini ýöreden 2 adam, halkyň öňünde 2 adam. Olaryň kimdi? Watan Satan programasyna 2 san direktor. Şol ýigit bilen şol gyz. Hemme zady şolar aýdyp berýär, şolar çözýär, şolaryň oturýar. Her gün Taňryň beren günü şolar ekranyny. Özleri aýdýar. Ene döwleti ýöreden şol 2 adam diýip şonçyn aýdýan men ýaňsa alyp, ýani faktiski şolar olaryň ýazylyp berilen okuýar. Ýazyp berýänim kim? Viktor Hraf bilen Zatan. Ya şolun ýeňsesinde durarlar. Türkmeni adam hasabyna gören aklyra biziň halkymyz. Şolar näme diýsen, gulagyny nähilsen aşas göterýär. Türkmen şolar ýa millet diýip düşünýärler, ýok kabul edýär. Ya şo derece ýetirdiler Türkmen hataqy we anlyk. Ene şol bilen gaýtdy ýygyna gitdi. Näme bar berdi? Türkmenistan bir özün tutup bilermi? Halk hak hukukyna eýe bolarmy ýa biz döwlet hökmüne dagap gitmelimi? Ine şolar ýaly soraglar hemmemiziň öňümizde ör boýuna galypdyr. O ine aladaly edilýän çykyşlar kän men görüp ötün, dumly duşdun, türlü ýerde. Durlup emme ýanky topardamy, hereketdemi, nämedemi, ine düşünip başladylar. Şäp Türkmenistan bolmasa, özleriniň bolmajagyny. Türkmenistan bolmasa, Türkmen halkynyň geleceğinin ýoklugyny. Ýam ýok bir topardady, ýitirdik. Şeň, ilim ýok, bilim ýok. İş ýok, gazanç ýok. Ine halkyň 60 göterim uruşsuz, hiç bir zat parahat oturun, ine öz dillerini aýdyşlar ýaly, ine garaşsyz, bitarap, ine güneşli ýurdumyzda hana 60 göterimi iş gözläp ýurdun daşynda ýaşap. Bu gedaýçylykdan beter, watandaş şu biziň baýlyklarymyz, döwletimiziň baýlygyny görende biz bir gözümüz kör, dilimiz lal, gulagymyz ker millet bolup döwülüpdir diýen düşünjäni orta atýar. Ýoksa biz bugunlara düşmel milletler hiç açan. Bundan 30 ýyl ozalan biz üýtgeşik halkdyk, milletdik. Inanaýyn maňa şu sözlemi, şuň kıyaslar. Siziň en atalaňyzam üýtgeşikdi şo döwür. Ýöne şu akly umumy dymyşlyk. Ay bolýada diýen türkmeniň cehennemçiligi, soňam birek edýän kümsükligi, ynamsy